Selamun Aleyküm hormatly vatandaşlar. Häzir men size bir wakany gurrun berjek. Men başımdan geçen 16 ýaşymda wagtym ýa-ni bir Türkmenistanyň içki pasport aldym. O döwürler işe girmek istedim. Elbette 16 ýaşymdan öňüm işläp gören oglan men 13 ýaşymda işläp başladym. Ýöne 16 ýaşymda gatyr etmeye täşik duýadym. Telefonum da adam ýokdy 16 ýaşymda. Ol men deň duşam zatlarym o döwürler Nokia N95 zat modatda menim olar görüp höweslendim. Näme telefon bar, näme çim men ýok. Men ejim kakamaň olar zatlar alyp beren opdy sebäbi zerurluk ýokdy. Telefonlara zatlar o döwürler. Menim ay bir özme telefon alaryn, onalaryn öz rashodlaryny gidirenip hem okuýadym mektepde hem de işe girmek üçin ihlas etdim. Burun şu dost oglanym bilen, o dost oglanym şu wagt Türkmenistana döwlet işinde işläp ber. Şu wideony görüp güler. Gowy duygular oýanar onda da, täze gowy wagtlarda olur. O dost oglanym bilen Grand Hotel'e tarap gittik. Anketa tapşyrmana we ýolum baramda Mirwadyryň astan ozady bar. Podzemkasy, yeralty geçilýän bar. Şo podzemkanyň öňünde bir ýaşly adam oturdy, pul sorady bizden. Pulumuz hem ýokdy o döwür. Pulumuz ýokdy. Menim jüýümde diňe şo bir ýol kireydi, hani bir awtobusda gidip geler ýalyk. Menim öýe gittim, reske diýdim, dawa öýe gidip geleýin dost diýip. Öýe gittim, bankanyň içinde gyzgynjak mamaşka çorba bişiripdir, şonu çorbaňy saldym, bankanyň içinde mail tip berdim. Ol adama maňa şeýle bir ýaxşy dilek etdi, sag bol zat diýip, Allah ýalkasyn zat diýdi. Ay, menim degenim içimden, menim şo wagt içimden şeýle bir zat geçdi moment. Menim diýen ey Allah'ım dedim şu vakti ne? Vallahi diyen hiç kelek yalan yok sözünde. Ya Rabbim dedim. Men şu adama senin razılığın için kömek ettim. Senin razılığın kazanmak için şu adama nakar verdim. Senin bana kömek et. Benim şu işe gireyin. Şu işe girmeme kömek et dedim. Gittim son ankete tapşırmana. Anarda Grand Hotel'e garajdan girilýän hot bady anarda ahran oturýardy. Şu taýk anketany tapşyrdım. Anketa tapşyrymda ol oturan daýda men yüzüme seredi. Gülli sen näçe ýaşynda? 16 ýaşynda mı dedim menim? O dedim anketa seredim. Sen ýaş bolýaňa dedi. Sen almadylar dedi menim. Ay bolýa barlak görenne dedim. Anketany tapşyrdım. Anketany tapşyryp gaýtdym. Dostumum garaşdy bana ken garaşdylar etdi. Onun geçmeka vallahi diýen dostum şaýatdyr. 10 gün geçmeyken meni işe çağırdılar vatandaşlar. Grand Hotel'e. Grand Hotel'im konkretni Grimed ediyen otel. Hemme zat bad içinde. Anırda men gatygo pul kazanýadym. Näliysem kem iň gowy kazanan pulumam o döwürler 16 ýaşymdadım da näçinji ýyllygyny ýadyma düşenok 2009 ediyen. 2009-njy ýylda ya da 2010'la Nevtkaz konferensiýasy geçdi Türkmenistanda we Araplaryň şeýhi, Birleşen Arap Emirlikläriniň şeýhi gelipdi. Şu döwür Neftgaz konferensiýasyna. Şolar gelende korobkalaryny daşap zat edip kömek etdim. Men gapyda durýardym aňyrda. Korobkalaryny daşamana kömek etdim. Ondan soň hyzmat etdim birazjyk. Bana çykaryp $500 pul berdi. Gözeňiz bilen vatandaşlar. 16 ýaşymda $500 näli ulu pul. Ondan naşyra men konkretni pul gazanýardym şo taýda. Pul gazanýardym, gowy gazanýardym ýöne diyecek bolýan adam vatandaşlar birji doga da görýärmi? Näme etdim men? Bir adama kömek etdim. Aslında da şeýle işleýär şu zat. Birine kömek etdiň, sen onuň haýra garaşaň, sen Allah Taala garaşaň. Birine ýaxşylyk etdiňmi? Gün Allah Taaladan sonra. Hiç şeýle bärde aýyp zat ýok. Bolmarsam şeýle. Alimlerim şeý diýär. Birine kömek etdiň bolsaň, şoňsy bilen ya Rabbim, men şu bendeňe senin razylygyň üçin kömek etdim. Maňa kömek etdiň ya Rabbim. Allah Taala kömek etdi vatandaşlar. Diýär ki men siziň şak damaryňyzdan ýakyn diýär. Ayetda diýär. Şular ýalyk Allah Taala barka. Näme gerek? Elbetde sorar. Hiç gerek. Men daşy bara ejime kakama, dogan gardaşlaryma kime kişiçe haýr etsemem, gün Allah Taaladan dileýän ya Rabbim, men ejem kakama sen maňa olar bilen gowurleş diýip, olar eýe çyk diýip aýdynyň üçin men şolara eýe çykýan, seniň razylygyň üçin olara kömek edýän, seni men işimi ýeňilleşdir diýän. Näme men durmuşdaky pozisiýam şeýle. Amerika'ya geldim, tevhidi öğrendim. Tevhidi öğrendim, aslında da şeýle bolmaly eken. Allah şükürler edýän vatandaşlar, şu wagta çenli yaman köp kynçylyklarym boldy, kösenýän günlerim boldy elbetde. Her birimizden kynçylygym çekýär, kösenýädem. Ýöne ine, çäresi şul. Birine kömek edýän, ýaxşy iş edýän, göni
Allah'dan dileyen. Adamdan sorayasa, doğru değil mi? Adamlar kim? Allah Teala baki bek Allah var ki. Soran diye, dileyen diye, gaytam Allah Teala govur ya. Gaytam sormasan özünden kahır geliyor Allah Teala. Dilemeli, köprek dilemeli. İnşallah Allah Subhanahu Teala kıyınçılıkta olan kösenyen doğanlarıma da kömek etsin. Ve təzelikte bir doğanı öğrendim. Şu doğanı Musa Aleyhisselam, Musa Peygamber Mısır'dan gaydanlar şu doğanı okaptır. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Rus diline tercümesi, o Allah, ya нуждаюсь в любом благе, которое ты пошлешь мне diye. Men senden gelecek hem hayra muhtaçtırım diyor. Yine vatandaşlar şu doğanı okan, uydan çıkan da inşallah. Hem işe okan, mene var ya, mıdam okuyan, secde gidem de okuyan şu doğanı. İnşallah hem zat geçik gidicidir. Hiç açan umidinizi yitirmeyen, ruhtan kaçman, durmuştur da ne diyor Allah Teala. Ayette da diyor biz diyor, мы чередуем дни счастья, несчастья diyor da ne. Bu günler ulan kıyın günleri gedekleştiriyoruz ya. Belki şu vaktinden kıyın gün geçiriyorsun. Yani umidini yitirme. Umidi yitirsen elbette olar. Yine elbette zat şol. Canına sağ olsun. Madama yaxşılığı iş edin. Allah Teala diyor Kur'an-ı Kerim'de. Biriniz bilen hayri işinde yarışın diyor. İnşallah hem zat kov olacaktır. Canına sağ olsun, başınız dik olsun.